Türkmenistanlylar 15-nji ýanwardan bäri özara söhbetdeşliklerde hökümetin ýene bir gedek raýatlara gök, bakça we meýwe önümlerini ýetişdirmek üçin ýer bölüp bermek mümkinçiligi hakynda pikir alýarlar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä döwlet daşdan welaýatlarda gök, bakça ekinlerini we irimişler köprak ekmek goýunça ýürüýte meýilnamanyň taýýarlanmagyny talep edýär. Prezident Berdimuhammedowyň geçen ýyllyk hökümet maslahatlaryna gaýta boyun almagyna görä Türkmenistanda ýerleriň hasyrlylygy pes. Daşardan getirilýän gök we meýwe önümleri üçin millionlap dollar tölenýär. Ikinji tarapdan Türkmenistanda soňky döwürde importyň öwgedini tutýan önümleri öndürmek, ýyladyşhanalary gurmak, önüme önürjilere ýer, kredit bermek mümkinçilikleri barada köp gurrun edilýär. Emma Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolýan daýhanlar ýeriň we kreditiň esasan senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdalaryny häkimiýetde uly gollaw bolan adamlara berilýändigini aýdýarlar. Resmi metdugatda berilýän maglumatlardan sen tutulsa senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýyladyşhanalaryny önürilen önümler ýurdun bazarlaryna hakykatdan hem önüm bolçulugyny döretmeli. Emma bazarlar import önümlere garaşly we bu ýagdaý bahalaryň barha ösmegi bilen hem tasdik bolýar diýip 60 ýaşly Aşgabatly dinleýijimiz aýtdy. Ekspertler Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar we Türkmen prezidentiniň gök, bakça we meýwe önümlerini ýetişdirmek üçin bölünip berilýän ýerler giňeltmek pikiri ady kopsuzlygy boýunça ýürüýte döwlet komissiýasynyň döredilmeginiň ideýanyna gabat geldi. Emma Azatlyk radiosu bilen anonim çertde gurulşan aharly kärenneçi hiç bir komissiýanyň ýurtda ady kopsuzlygyny döretmejekdigini, munyň üçin adamlara ýer mellek görmeligini aýdýar. Bu pikir Türkmenistanyň Owuzluk ministriniň olurky ornwasary häzir Şwesiýada ýaşaýan ykdysadçy Sapar Aklimew hem tasdiklýar. Ýönel kärenneçi diýmegiň ýeriň eýesi diýmek däl, eýsem batrak diýmek aňladýanlygyny, olal döwletiň batrakçylygy saklamakdan el çekmeligini we içerki ykdysadyety dikeltmeligini aýdýar. Geçirji barada 15 ýyllap gurrun edilýändir. Gaz neft geçirjileri barada. Şu geçirjilerin iň esasy alternatif varianty bar. Şonum hiç kim hiç yerde şu neçe nagdan nädir. Oň esasy sebebi o alternatiwa ýani içki ykdysadyety galkındyrmak. Elbette Prezident Berdimuhammedowyň häzirki yer gurrungyna adamlara yer mellek görmek nazarda tutup tutmaýanlygy belli däl. Ol mundan bir näçe ýyl öňem welaýatlarda adamlara mellek yerlerini, şäherlerden 30-40 kilometr uzakrak yerlerden kömekçi hojalyklar döretmek üçin ýürüýte yer bölüp bermegiň gurrungyny etdi we eger dol şol gurrungyň ýygyna duran bolsa bugun ady kopsuzlyk komissiýasyny döretmese de bolar diýip Azatlygyň söhbetdeş bolan başga bir kärenneçisi 60 ýaşly Agadur daýdýar. Eger biraz ýyda çekilsek, Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Muratniýazow hem adamlara mellek yerlerini, bagmak üçin yerler bermek barada açyçanlyk ýyllarynyň metodiýatyny öňe sürülen ideýalar gollady. Bu gollaw netijesinde adamlara berilýän mellek yerleriniň möçberi owa etrap yerlerine 25-32 soatuga çenli baryp ýetdi. Paýtagtyň alkymyna dörejilik işgärlerini, döwlet resmiýlerini 8 soatukdan bag ekmek üçin yerler bölünip berildi. Netijede Aşgabatyň etegindäki Bagır, Ýanbaş, Bekrewe ýaly owalarda berilen yerlerde gowy jaýlar salyndy. Emma soň 1999-2000-nji ýyllarda kabul edilen täze kanun esasynda 7-8 ýyl öň verilen yerleriň bir kanun berilenligini ýüze çykardylar. Netijede yerli ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä diň Aşgabatyň töwereginde 15.000 töweregi hususy jaý ýykylyp aýryldy. Dağ eteklerini, etrap yerlerini adamlara verilen yerler ýygnalyndy. Bagwançylyk ýeri elinden alynan 8 otogly hususy jaý ýykylan 70 ýaşly Aşgabatly Gutlumuradyň hasaplamalarına görä diňe ahally Aşgabatyň töweregine we Balkanyna adamlara kanun esasynda verilen 30.000-den gowrak bagwançylyk ýeri ýygnalyndy. O ýerlerde salynan jaýlar ýykyldy. Ýöne Gutlumurad aganyň tasdiklamagyna görä Aşgabat töweregine ýykylan daça ýerleriniň öwedine 2007-2008-nji ýyllarda çoğunludan gaýrak garadamakdan ýa şor diýilýän ýerden äne tarapdan başga yer berdiler. Emma o yerlerde gurulan hususy jaýlar hem 2013-nji ýyldan başlap ýykylyp aýryldy. Inni adamlar yer berjek diýseler, begenmeli mi ýagynanmaly. Şonu bilen oklar diýip Aşgabatly Gutlumurad aga Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy.